Arassaja bolsaňyz, gelmez ýanyňa kesel. Diýerler mydam size, arassa sagdyn nesil. Mähriban dostlam, Mähribanja joralam, sagdynja nesiller bolmak üçin şahsy tämizlige üns bermeli. Irden ukudan oýanyp, nahardan öň, şeýle hem nahardan soň, daşarda oýnap gelenimizden soň, elimizi hökman sabyn bilen ýuwmaly. Irden hemem agşam dişimizi ýuwmagy asla unutmaly däl. Saçlarymyzam timarlap, darak gezmeli. Dyrnaklarymyzam wagtynda almaly. Oýunjaklarymyzam ýuwup, arassaja saklamaly. Wagtynda suwa düşmeli. Ejemiziň hem kakamyzyň her bir aýdan zadyny hökman berjaý etmeli. Ynha şonda biz akylly, göreldeli, sagdyn nesil bolup ýetişeris. Arassa boluň, sagdyn boluň, şadyýanja boluň!